Bugün owadım Ahmet Damdam dip tanaýaňyz. Biz Ahmet Oraguliýew dip tanaýas, kimler Ahmet Tapyl dip tanaýa. Şonuň dörejülük agşamynda, ýagny 24-de Badaluşdyda. Badaluşdylar 25-e inden geçdiler. Şoň dörejülük agşamynda gysgaça dörejülük agşamdan wideolar hemem bir klibi we Aynur Sapar we ýagny Maral Durdy we Halipa Amylyň gyýdy bilen bir duet klibi we şoňam prezentasiýa. Şoň geldik. Şondan gysgaça size backstage. O andan naşlaşma. Doğrumayda görelim yani. 24. yıla bu sınıflarının hediyeden hanım sözü Halipa getirir. Aleyküm. Canlı iç. Tamam. Boş yap. İlk sonra martıbulu medallarını Sumhut Medeniyet İşyerlerine verdi. Sizin bilen bile hemmetin kutlasın geliyor. Şugun şeyle bir gowunna Ahmet Damdamyň dörejülük agşamyna geldik. Ay ahir şu ovadymda meneme gurulak gördüm. Sağ ol be kızan sana dönüp. Bugün simit dünýäsinde Ahmet Damdamyň dörejülük günü tewal nesip edenden. O 24'den 25'e uçaýym bilen uçup geçdi. Häzir ýa-ni klipler hem gördük nesip edenden. Ovadymdan daşlaşma. Gurrun hiç ile klip barada gidenok. Ne de aktör, showman, tiktoker, instagramer, youtuber. Akmana show siz üçün o adımda. Enha Ahmet Can'ın dörejülük agşamyny tügelemek, Türkmenistana belli oglanlar, gyýylar gelipdir. Hemme kişäde şunu ýalak dörejülük agşam geçirmek nesip ettin sana da gadaýjan. Salam mehribanlar. Bugün näme nesip edenden owadym bilen bizim mehriban dostumyz Ahmet Oraguliýew, Ahmet Damdam aýdyň trend bilen tügeleme bir näçe dörejüligini eden işlerini ähli kollegalary, tünüňe düşkärler çagyryp bir ogadan agşam edip oturup Ahmetcan gutly bolsun agam. Abray bersin, şogly bolsun. Iň tüýjü arzular, täze bilen çylgam iň tüýjülük bilen geçirýär. Ahmetcan, ene aydymyňy dinledik. Awa klibin gördük. Gaty gow bolupdyr. Awa özüň bir adamçylykly oglan sen, gow oglan, toýada da bar ýa-ni toýuň bezegi sen. Şoň üçin şol aydymyň trend bolupdyr. Allahjan 2025-nji ýylda diňe sen şol aydymyň ýanglansyn. Men şonu arzu etýän saňa diňe üstünlük, ýene de üstünlük. Men atletinde o adamyň mustagy idarlayan, şoň üçin içinde üstünlük ne şun. Ahmet'in şu dörejülük agşamyna geldik bizem. Gutly bolsun. Täzeliň öň siresinden şuat medeniýet sunuga deşkärlen bir taçaň başynda jemlediň. Täzeli öz mustaklaňa şeýle ajaýyp aýdym sowgat etdiň. Ýygy gür bolsun, gutlaýar. Janyňam sag bolsun, hemmeňiziň hem täzeliňiz gutly bolsun. Ahmetcan, aýdymyň şowly bolsun. Maňa aýdymy ýazdyrmany, işletmäni ananyň üçin sag bol. Geljekde de Allahjan trend bolsun aýdymy gutly mübarek bolsun. Täzeliňiz gutly bolsun. Aydın gutly bolsun bala, täze aýdymyň 24-nji ýyl ýaly 25-nji ýyl saňa kän üstünlikler, şowluklar getirsin. Bahar Halipa, Ahmet Togan, täze şükür diýen aýdymyňam hit bolsun. 2025-nji ýyl hemmemize kän gowluklar getirsin. O adym komam ahwady ulanysyn. Esasy platformalaryň biri bolsun. Bekiş ilk bilen tek täzelik gutlaýan. Şu ýerde oturan adamlaryň ählisiniň ýüreginde täzeliň arzulary we maksatlary we ählisine ýetdiler Allahjan. Täze ýaşlamy ötüp gelýär. Odan aýdym döretýärler, olary da üstünlik arzu etýän. Ähliginiň hojamada 2025 bak getirdi.
hayalat Owadım. Şun tüweleme Ahmet Damdam gurnamoğunna Semi Dünya Kafetine ulu bir dörücülük akşamma hemme bamont diňinanny hemme artistler, wäşler, senaristler, rejissörler diňinanny garaz şun diň zalýat. Täziriň öňýany onuň täziri etmelege hiç kim tapdyryp bolmaň. Ondan şun hemme diňinanny owadım diňe gowlatdyr berýändir. Ahmet Halipa Tuğleme, bu yıla 2024 yılı Qow Hidaydımdan bilen muştaqlanýady we bizi beğendirdiniz. 2025'te yine sizden Qow Hidaydımdan garaşat işinizi üstünlük arzu edýän size we Aydynjana udaş size. Salam dostlar, o adamda hemmişe bilen adına täzelikler. Bunun dörödüçülük akşamı nerede geçýär? Elbette Smith dünyasında. 2024'te näme edilen bolsa şu taýda görkezlerler. Biz hem gatkana iş etdik bu arkadaşlar. Ýazarsyňyzlar. Jana sag bolsun, bekidäde. O adam Ahmet dilen oğulcuğunun prezentasiýasy şeylermi? Şowlu bolsun kileýiňizem. Intäken çorwalar sowatmalylar. Öňe diňe. Şun mehriban adamlar bizde bir yani sungut aleminde, sungut dünyasında bir yattan çıkmazak burzot. Tede bir näçe Ustad Halipalamyň kardeşlerimiň jemlenmegine bir taçan başynda täzil münasibetli yani 2024'te bad alıp uçtuk. 2020'de gellik diýen bir şygar bilen bir üýçtük. Aydynjanyň bir täze aydymyna prezentasiýa etdik klibini. Bahar Halipa bilen şükür. Şu günüme de şükür. Paragat ýurduma da şükür. Bizde şular ýalqow dostlar bar. Dogurdam Yedigenim hem alyp barýan işine owadım. Yedigen owadım bar birdir. Yedigenim 7 ýylda 7 göçüp 7 gonar. Bular hakykatdanam 7 göçüp 7 gonýar. 7 notada var. 7 notada var. 7 asman 7 umman diýjek bolýanym. Owadım janyň sag bolsun. Bizim gow aydymlanmady. Ähli platformalarda kösönmänçik arkayn goýup bilýär. Dinleyijilerimizi ýetirip bilýär. Alyp barýan işinde diňe mennäl. Ähirsin god işgärleriň adyndan Aydynjanyň öz adyndan sag bolsun aýdýan. Ekim janyň sag bolsun. Owadymdan Daşlaşma, iň täze-täzelikleri ýetirer owadım. Janyň sag bolsun. Iň täze täzelikleri ýetirer.